Selamünaleyküm arkadaşlar. Tekrar Kilyos mezarlığındayız. Ya, bakın şu mezar bu senede kışı karın altında kalsa kaybolacak. Bakın kaybolmak üzere e, el gücüne, fiziksel gücümüze ihtiyacımız var. Neden? E, sizlerin yardımlarınızla, yardımsever bir sürü Türkmenistan vatandaşlarımızın katkısıyla, Selamünaleyküm kardeşim. Çok için rahat olsun. Bakmaya yeteceğim. Allah kabul etsin. Yardım eden, katkıda bulunan tüm Türkmenlerimden Allah razı olsun. Ölmüş Türkmenlerimizin de mekanı cennet olsun. Nurlar içinde yatsın inşallah. Allah sağlık verdiği sürece asla bu işlerin peşini bırakmayacağım. Watandaş, her gezek kanalyňda wideo paýlaşyp, halka çagyryş edesen, sadaka bereli, ölen watandaşlarymyz üstüne çykaly, mezar taşlaryny oňartdyraly dep. Tamam-da, madem şunça watandaşymyz öldi, özge ýurtlarda galdy watandaşlarymyz, mezar taşlary, üstünde mezar taşlary ýok, önümiz ýagyşly kyş, kar ýagjak diýsen, bakymsyz kaldy, ýere gömülip gitjek mezarlary diýsen, tamam-da, neden çykyp bir gezek ýa konsul işgärlerine, ýa bolmasa ýa bikanun hökümede ýüzlenmediň, muny söze getirmediň? Muny artyk halkdan pul toplap, halkdan destek sorap, Bunu normal normal hale getirmeye başladın. Sanki bu normalmiş gibi görkezmeye çalışıyorsun. Sanki vatandaşlarymyzyň ölü ölü oturany, bu ýerde gömülip galyp, özge ýurtlarda kalany normal hale gelmeye başlady. Bu hökümadyň, konsul işgärleriniň işi bu. Watanyna, watandaşlaryna, halkyna saýyp çykmak, hemaýa çykmak bu konsul işgärleriniň hökümadyň işi. Watandaşlarymyzyň burda ölmesini normal hale getiriyorsun. Seniň bu amajyň ne? Neden bunu yapıyorsun?